Salam hormatly adamlar. Siz bilen Allah bertimirov. Biz bugün dengleme we onuň kökü diýen temany geçeriz. Bu temada diňe goşmakly we aýyrmakly denglemelere geçeriz. Indi ilki bilen dengleme näme? Özünde harp saklayan denglige dengleme diýilýär. Özünde bizde berilen A goşmak 12 dengdir 78 özünde harp bolmaly. Bizde A. Şeýle denglige dengleme diýip aýdylýar. Harpyň denglemäni denglige öwürjek ýagdaýyndaky san bahasy denglemäniň kökü bolýar. Ýa-da şu ýere men A derek haýsy san goýamda, şonu 12'a goşamda 78 alınjak bolsa, şu denglemäniň kökü şol san bolup durýar. Indi ilki bilen goşmakly denglemelere seredeliň. Birinci goşuljy, ikinci goşuljy we jem. Biz goşuljylaryň islendigini tapjak bolsak, jemden bir goşuljyny, belli goşuljyny aýyrmaly. Bizde ikinci goşuljymyz belli, şoň üçin 78'den 12'ni aýyrýar we 66 alýar. Onda bizde 66 şu denglemämiziň kökü. Indi barlygyny geçirip göreli. 66'ň üstüne 12'ni goşsak, bizde 78 bolýar. Onda çözübimiz 66. Indi kemeljiğini tapjak bolsak, bizde kemelji, ikincisi kemeldici ve tapawut. Kemeljiğini tapjak bolsak, tapawutyň üstüne kemeldiciğini goşmaly. Onda A aýyrmak 8 dengdir 11 bolsa, men 11'in üstüne 8 goşýan we 19 alýan. We näbelliniň bahasyny tapýan. Eger kemeldiciğini tapmaly bolsa, onda 15'den A aýranda dengdir 9 diýen mysala seredeliň. Yani A tapjak bolsam, kemeljiden tapawuty aýyrýan we A dengdir 15 aýyrmak 9 diýip ýazýan. A dengdir 6 çykýar. Şu ýerde siz öýüşleňizi belläp alyň. Şu wagt men başga bir usul öwretjek size. Dengleme çözmegi. Point'e geçeceğiz. Misal üçin bize bir dengleme berilen olsun. A goşmak 4 dengdir 7. İlki bilen bir seredýär. Goşmak bar. Onda bizde şeýle goşmakly we aýyrmakly üçin iki san formula ýazyp bereýin. 2 goşmak 3 dengdir 5. Ve 5 aýyrmak 2 dengdir 3. Indi şol iki formulany ulanarız. Görüşýän formula meňzeşem däl ýöne formula hökmünde bolar. Biz şunun üstünde 2 goşmak 3 dengdir 5 diýip ýazaly. Sebäbi arasy goşmak. Bir goşmak bolan üçin ýazýan. Indi bizde 2 ederek A dur, 3 ederek 4 dur, 5 ederek 7 dur. Men şu ýerde 2'ni tapmaly. Men 2'ni tapjak bolsam 2 dengdir. Men 5'den 3 aýyrmaly. Eger 3 tapmaly bolsam, men 5'den 2'ni aýyrmaly bolardym. Onda ýanky kitapda aýdylşýany, men şu ýerde A'ny tapjak bolsam, A dengdir 7'den 4 aýyrmaly. Sebäbi 5'den 3 aýyrmaly. 5 diýenimiz 7, 3 diýenimiz 4 boldy. 7 minus 4. Ve A dengdir 3 bolýar. Indi aýyrmakly bir mysallara seret göreliň. A minus 7 dengdir 9 diýelim. Biz ýokarysynda şu formulany ýazýas. 5 aýyrmak 2 dengdir 3. Indi ilki bilen formulaň özünde 5 tap göreli. Men 5 aljak bolsam 2 goşmak 3 diýip ýazýan. 2'ni aljak bolsam men 5'den 3'ü aýyrmaly. Men şu ýerde seredýän bizde haýsy näbelli? A diýenimiz 5'in aşagynda duranda biz şu formulany ulanmaly bolýar. Onda men 5 tapjak bolsam 2'e 3 goşmaly. Onda A dengdir
2 diýenimin aşağında 7 dur. Onda 7. Goşmak. 3 diýenimin aşağında 9 dur. 9. Onda A deňdir. 7'e 9 goşsam 16. Ýene de bir mysala seredeli. 12 ayırmak B deňdir 4 olsun. Biz şu ýerde 12 ayırmak B deňdir 4. 5'ten 2'ni ayıranda 3. Bizde tapmaly zadymız 5 ayırmak 2 deňdir 3. Bizim tapmaly zadymız B. Yani B'nin ýokarsynda haýsy sandyr? 2. Onda men 2'ni tapjak bolsam, men şu ýerdäki 2 deňdir 5 ayırmak 3 diýen formulany ulanýar. Onda B deňdir 2 deňdir 5 ayırmak 3. Ya da 5'in aşağında 12 dur. 12 ayırmak 4. Onda B deňdir bolýar. 12'den 4 ayırsam 8. Ve şeýdip misalymyzy işleýäs. Indi şu misallary aşağı goýup aýratyny goýaýyn. Has gowy saýgaryp biler ýani. Son depteriňize ýazanyňyzda bu formulary ýazman özüni ýaz goýýaňyz we netijede dogry işlenç alarsyňyz. Podpisasiýa etmegi ýatdan çykarma. Bolýa, sag bolun.